Türkmensährada 1980-nji ýyllarda, ýagny 79-da rewolýusiýa boldy, 80-nji ýyllarda biziň Kümmet şährimizde iki sany türkmeni öldürdiler. Meýhan köçesinde. O-da sigar satýardy, çilim satýardy. Näme üçin öldürdiler şo türkmeni? Sebäbi iki sany türkmen öldürilenden soň başga türkmenlerimiziň biziň ganymyz gyzdy. Şony gyzdyrjak boldular. Şeýdibem bize birinji, ikinji urşy töňkediler. Soňam toply tankly bizi kawradylar, basdylar, urdular, ýençdiler, halan işlerini etdiler. Öwürler ýatdan çykdymy ýa? Şo ýagdaý ýene bir 1992-nji ýylda, 93-nji ýylda Türkmenistana amala aşdy. Onam aýdyp beren açyk. Belki biziň ýaş nesilimiz bilýän däldir. Gökdepe meselesi hakynda. Gökdepe mesele hakynda Gökdepä üýşmeli bolarlar, ýaşlar barmaly bolarlar. Gökdepä geçen şehitlerimiziň adyny ruhuna aýat okymaly bolarlar. Emma şonda iki sany ors ölen bolsady, öldürilen bolsa, kim öldüren bolsa tawaty ýok, ýa iki sany türkmen öldüren bolsady, türkmenleň gany gyzýardy. Ýene şu öňki Gökdepe meselesi ýene gozgalýardy. Ýa-da iki sany ors ölen bolsa, öldürilen bolsa, orsuň gany gyzyp ýene çozulýardy, ýene gan dökülýärdi. A näme üçin şo wagt öň Gökdepe meselesinde bäş sany türkmen bir oýanmandyr, ýolbaşçylar oýanmandyr, pikir etmändir, gel biz şu ulakan guramaň öňünde, ulakan goşuň öňünde biz nähili duraýly, näme üçin halkymyzy, ilimizi gyrdyrayly diýip pikir edilmändir. Diňe biz gaharman berdik, aý şehitlerimizi berdik, aý palan aňry bäri. A biziň özümiz ulakan goşunyň öňünde näçe gün durup bildik? Kümediň urşunda. Türkmen sährada çozalaryna farslar, türkler. Gürrüň farslara, türklere gitýär adyny, olaň atlary däl, ola däl. Emma içinde guramalar bar. Bir guramanam içine dämi şiwen goýberip zaýatdan içini dargatýarlar, soňam waýennyý tarapdan ýaňky goşun tarapdanam gelip dämi ýüzündenem basyp ýatyrýarlar. A biz tejribelerimizi ulanaýla indiki nesiller bilenaga bu zatlary. Diňe eşden zadyny ynanýarlar. Gören zadyna ynanýarlar. Ýani dürli-dürli filmler ýasapdyrlar, dürli-dürli zatlar aýdylýar, dürli-dürli zatlar ýazylýar. Gel hakykaty ýazýan bir taryhçymyz tapylsa näder ortada? Näme üçin hakykaty aýtýan bir taryhçymyz ýok? Ýa Orsýede bagly, ýa Günbatara bagly, ýa kim pul berse şoňa bagly. Boldumy indi şu biziň? Boldukmy indi şu biz taryhçy boldukmy? Men taryhçylara dil ýetirjek bolamok. Sebäbi ýurduň içinde o taryhçylar ýazjak bolsalar-da dogrusyny ýazdyrmaýarlar. Şu sebäbi şu taýyň howpsuzlyk komiteti, Sawakylar ýa Etelaatiler diýeli Iranyňky, Basijler diýeli ýazdyrmaýarlar. Hiç hili ýagdaý ýok. Olaryňam günäsi ýok. Olara-da dälmi daşary ýurtdan o taýdan bu taýdan näme gysyş görkezýärler. Diňe şo ýurt şuny ýaly bolup ýaşasyn diýip. Şuny ýaly bolsun diýip. Şonuň üçin-de pysawjyk ösüp oty, ekonomiýa tarapdan gysýarlar, narkoman ösüp oty, ogurlyk ösüp oty, jenaýat ösüp oty, günde ölüm, özüni öldürýän az däl. We dürli-dürli ýagdaýlar. Hiý bir gowy zat eşitdiňizmi ýa eşidýäňizmi? Bir Hudaýa şükür. 1001 şükür. Türkmenistan ata Watanymyz şu taraplardan gorap gezýär öz halkyny ilini gününi. O-da kimleň arkasy bilen? Içeri işler ministriniň arkasy bilen, howpsuzlyk komitetiniň arkasy bilen. Aýtjakka gowusy ýa erbedi bar diýip. Her ýerde gowusam erbedem bolýar. Süri aksaksyz bolmaz diýýär. E, sürimiz her sürüde her ýerde aksak aksap ýörenler bar. Men mundan beýläk öz pikirimi açyk kameraň öňünde, dürbiniň öňünde açyk aýdaryn, açyk öz pikirlerimi aýdaryn, tejribelerimi aýdaryn, bolan ýagdaýlary aýdaryn, nirde biz ýalňyşdyk, nähili ýagdaý, ýagdaýda, şo ýagdaýda şo wagtlar düzüwmişdikmi, ýa häzir biz 35 ýyldan şo görýäs şo ýagdaýy indi ýalňyş, ýalňyş hasabynda görýäsmi? Ýa-da nähili tejribeler zatlar gazanypdyr şoň üçin? Biz aýtmasak, diýmesek kim aýtmaly, kim diýmeli? Indi biziň bar ýok aň düşünjämiz haram pul ýa içgi ýa başga zatlar boldumy? Biziň türkmeniň ganymyzda barmy şu zatlar? Biziň türkmeniň ganyny getirýänler kim? Nireden gelipdir? Olara-da açyk aýtsaň bolýar. Ýene aýtýan, ýene aýtýan sizden ötünç isleýän, bagyşlaň. Men siziň gaharyňyzy getirtjek bolamak ýa-da sizi güldürjek bolamak ýa sizi aglatjak bolamak ýa-da derdi üstüne duz guýjak bolamak. Ýöne bir bir ýüregimi açaýyn diýdim. Şunam mynasyp gördüm. Birnäçe gün bar, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 25 ýyllygyny belleýänine ata Watanymyzda bütin ilçileriň ýolbaşçylary zatlary Türkmenistanda ýerleşen ilçihanalaryň ýolbaşçylary o taýda üýşýärler, barýarlar. Serhetlerde berk saklaýarlar. Has berk saklasa has gowy zat. Biziň dürli-dürli ýagdaýlardan gelýärler. Olar hakynda-da üstünde gürrüň edip geçseň bolýar gelejekde. Ýurdumyz parahat bolsun. Parahatçylygy ýöne ýerde Türkmenistan gazanmady. Men pars dilinde ýazýan, onda birinji jahan urşunda biz nähili şehitler berdik. Ondan soň graždan urşunda nähili şehitler berdik. Ikinji jahan urşunda şon ýaly. Onda Ah Ahmet Ahundow Türkmen sähradan Türkmenistana bosgun bolup barýar. Ýene onda-da şonda diýara galyp, ýene dämi faşistlere garşy göreşýär. A bizde häzir uruş ýok, göreş ýok, uruş, ýaragly uruş ýok. Galanly uruş bar. Biz şularyň öňünde durmajak bolsak, ýeňmejek bolsak, onda näme biz? Maňa aýtýarlar, diýýärler, sen niýe Türkmenistany öwýäň ýa wasp etýäň diýýär, şol hakynda köp zatlar ýazýaň diýýär, goýýaň diýýärler. Emma men garşysyny ýazsam, diýsem, aýtsam, diýsem, hawa, onda men demokrat bolýan işte. Bir düşünjäňi görýäňmi, niräk garyp dur, hawaýy kelle, boş kelle. Aýtsaň aýdyp oturmaly, diýseň diýip oturmaly. Men öz duza, duz iýen çörek germem, garşy gitmem. Syýasat, syýasat bir dürli-dürli oýunlar. Neme edip otyr, oýnap otyr. Ýer nireden gelse şu tarap bilen gitýär. Ha biz on ýaly bolmaly däl-ä. Biz azajyk bir öz türkmençiligimizi, ganymyzy, däp-dessurymyzy, zatlarymyzy saklamaly. Eşidip otyryn onda her zatlary diňleýän, eşidýän saýtlara girýän, web saýtlara dürli dillerde okaýan, görýän hawa. Daşary ýurtda türkmenlerimiz zatlarymyz horlanyp ýaşap ýören köp. Emma şol daşary ýurtdaky hossarlyk etdirlermi şolara? Ýa hossarlyk edermi? Başyna düýnki ýaly bir oýun gelse nähili bolar? Ýene şu öz watanyň ýene öz iliň. Kerim Gurbannepesiň bir goşgusyny ýada ýatlasym gelýär. Aýtýar her nätseň şol ejedir diýýär, şo enedir diýýär. Şo porsy gujakda-da ulaldan seni şo enedir diýýär. Ak süýt berip ulaldan seni şo enedir diýýär. Biziň Watanymyz şo enemiz şo. Biziň ilimiz günümiz şo. Biziň şu taýda doganlarymyz ýaşaýar. Biziň hossarlarymyz ýaşaýar. Olar horluk, horçulyk çekýärdik ýa başga ýagdaýlar bardy, bizem oturyp hem ony ýepbeklemelimi? Ýeten ýeri ýagty bolsun Nurmuhammet Aşyrpur bilen gürrüňdeş bolýartym aňry bäri. Watan tuwakçy aýtýardy, seň pikirleň şuny ýa şuny ýaly dogry diýýärdi. Şo wagtam Zerif Nezer Azatlyk radiosynda, ýagny Günbataryň radiosy, Günbataryň radiosy, Amerikanyň radiosyndan Zerif Nezer işleýärdi. Şonda şuny ýaly adyp, nomer telefon alyp, jaň edip zada Nurmuhammet Aşyrpura. Şu-da kasetada bardyr häzirem goýsaňyz, aýtsaňyz diýseňiz. Men öz topragyma diýdi, öz gum atmaryn hiç haçan diýdi. Men aç bolsam, dok bolsam öz topragymda ýaşaýan, ata Watanymda ýaşaýan diýdi. Emma Aşypur ýaly horçulyk çeken barmy şo ýurtda? Ýa Muderresili ýaly? Ýa Gaýyp Bäherkele ýaly? Ýa-da Serheng Hatibiler ýaly, başgalar ýaly, başga ýoldaşlarymyz ýaly? Biz ikinji jahan urşunda ondan soň öz bilşiňiz ýaly 48-de ýer titreýär. Diýseň agyr ýagdaýda, erbet ýagdaýda barýarlar Türkmenistana. Türkmen sähradan sygynýarlar. Emma şolar onda-da däm özleriniň däp ýollarynyň üýtgemeýärler. Öz ýollaryna, öz armanyna durýarlar. Öz ynamynda durýarlar. Gaýtam ýazyjy bolup ýetişýärler, mugallym bolup ýetişýärler, alym bolup ýetişýärler. Men olar bilen oturyşýartym, turuşýartym. Olar bilen duz-çörek iýýärdim. Gel Watanymyzy söýsek, gowy görsek, ýürekden gowy göreli, söýeliň. Men bir daşary ýurtda gezip ýörelen käbir telefonlaram bar mende. Jogaplaryny hem berdim. Siz isleýäňiz şo ýurdy diýdim, ýene gan dökdürjek bolýaňyz. Isleýäňiz başga bir niýetiňiz ýok diýdim. Siz oýnak diýdim. Siz şahsy duşmanyňyz bar diýdim. Şahsy duşman ýaly özüňizi alyp barýaňyz diýdim. Süýji sözler aýtýaňyz diýdim. Bilýän diýdim siz nirde terbiýeleneniňizi diýdim. Daşary ýurt ministrkaň diýdim, nirde etdiň sen diýdim. Daşary ýurt ministrde nirde işläpdiň sen daşary ýurtda diýdim. Şonda kimler seň ýanyňa barýardy, kimler gulagyňa okaýardy diýdim. Beh, diýdi, sen towakgaçy o ýagdaýlary zatlary nirden bilýäň? A men bilmeli bolaryn-a, bir Watanym ilim-günümi gorajak bolsam. Watanym ilime-günüme bir buýsanjak bolsam. Men öz taryhymy bilmesem, öz geçmişimi bilmesem, gelejekde näme oýlar bolmasa, bu oýlardan tejribe almasam, onda men kim? Bir oýlanyp ýören oýnagdyr-da. Hakyky aýtsak, türkmen, türkmençe aýtsak, aşykdyr-da. Aşyk açan gerek wagty çürüp, çürüp bolýar, oýnap bolýar. Gerek wagty açan görseň, jübüňe salyp bolýar, kisäňe salyp bolýar. Hapa pul ýaly. Hormatly Arkadag, hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowiç, hormatly ildeşlerimiz, ýene bir gezek aýtýan, tutýan toýuňyz gutly bolsun, Türkmenistan ata Watanymyz 25 ýyl 25 ýaşady, has ýürekden gutlaýan. Buýsanýan, şu buýsanmagyň yzynda-da durýan men. Men bar. Men gaty kagyz pasportyň yzyna gezen adam däl. Ýa puluň yzyna özüni satan adam däl. Dürli-dürli ýerde meni synap gördüler. Ýöne adam bir ýerden bir ýere gyssanyp barsa, sygynyp barsa, mejbur bolsa, şo wagt seň janyňy halas eden bolsa, duz-çöregini beren bolsa, okuwda okudan bolsa, hemme zady aýagynda saklan bolsa, adam o zatlaryň gadyryny bilmeli. Ýerli halk bizdenem beter hor ýaşaýardy Türkmenistanda ýaşan wagtlarym. Bize nähili seredilerdi? Dogry, oglanlar gaýrat etdiler, ýazdylar, pozdular, tapy-tap bardylar. Elinden gelen işleri etdiler, aýtdylar şonda-da. Biz öz oglanlarymyzy okuwa salamzak siz siz alýas diýip. Okuwyňyzy taşlamaň, okuwyňyzy goýmaň, okaň, diplom alyň diýip. Bizde gelejekde bir kadr bolup ýetişmelidi. Mana türkmen telewizoryna çagyrdylar, radiosyna çagyrdylar. Gel işle ştada işläp bilýäň şuny ýa şuny ýaly zat diýdi. Mendem käbir zatlary öz pikirim boýunça alyp baraýyn şeýle şeýtsem gowy bolar diýdim. Men syýasata goşuşmaýyn-da şu medeni käbir zatlary alyp baraýyn diýsem has gowy bolar diýdim. Emma şo wagtam radio telewizoryň ýolbaşçysynam aýtyp bereýin Pälwanowdy. Men radio telewizora gatnap ýörkäm. Türkmeniň, türkmen sährada türkmen doganlarymyzyň bir däp-dessuryny nähili duz daşýarlar, nähili toý etýärler, nähili birek-bire toý belleýärler, däp-dessurymyzy, dilimizi nähili saklanymyzy şol hakynda bir gürrüň berjekdim, şony hatda telewizorda goýjakdym. Eýýäm Türkmenistan, bagyşlaň, Eýranyň ilçihanasyndan Daşary ýurt ministrligine jaň edilýär. Telefon urýarlar. Hawa, şo zatlary goýmasaň, aýtmasaň zat etseň gowy boljak diýip. Türkmenistan, Eýranyň ilçihanasy Türkmenistana rezwany etdi, onam aýtyp bereýin. Baýram aga jaň etýär. Baýram aga ýaňky zatda, Daşary ýurt ministrliginde işleýär. Sen men aýtdym, Baýram aga, bagyşla diýdim, Pitaý Türkmenistanmy ýa diýdim, Eýranmy diýdim. Aý Towaklyşjan diýdi, ýagdaýa görä bolubersene diýdi. Näme edeýin? Bir ýönekeý bir medeni zat, bir ýönekeý däp-dessur zat, ýönekeý bir toýumy görkezjek bolýar. Şo ýagdaýa gelipdäm käbir meseleler gatyşýarlar. Goşulyşýarlar. Etjek işlem köpdi. Häzirem köp. Nesip etse bir ýurtda-da oturmaryn dek. Janym sag bolsa, başym dik bolsa, elimden gelen kömegi ata Watanyma, ilime, günüme ederin. Tapawuty ýok, türkmen sähra bolsun, Eýranyň türkmen sährasy bolsun, Owganystan türkmen doganlarymyz bolsun, tapawuty ýok, Türkmenistan bolsun ýa Garagalpakdaky ýaşaýan türkmenler bolsun, Täjigistandan gelen türkmenler bolsun, tapawuty ýok. Hemmämiz bir dogan. Ýöne aramyzda dograjak bolýarlar sogan. Şony bilip goýaýlyň. Ajy sogan dograjak bolýarlar. Gan dökdürjek bolýarlar. Bu ganlardan peýdalanýarlar bular. Biziň kemçilik zatlarymyzy görüp. Äý umuman siziň kelläňizi agyrtdym öýdýän. Bagyşlaň, ýene bagyşlaň. Ötünç diýýän sizden.